بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين الآية Allah subhanahu wa ta'alanyň nihaýat izzet we ikramy we muhabbeti bizler bilen. Hemişe Allah subhanahu wa ta'ala itaat etýon bendelerini ýagşy görýor we muhabbet etýor. We günähgar bende bilenem muhabbet etýor zamany tawba etse, peşeýman bolsa. Allah subhanahu we taala eger bizlere muhabbet etmese, izzet we ikram etmese, onda bizlere guna-gun azaplara giriftar ederdi bu çaka. Bende her kança guna etýor, garky guna bolýor, Allah subhanahu we taala bendäniň gunalaryny ýapýor. Bendäniň gunalaryny gizliýor, satr etýor. Allah tebarek we teala bendesi bilen gaty muhabbeti bar, gaty alakasy bar bendesine. Lihaza bende hem Allah subhanahu we tealanyň bu etýon muhabbetlerini heder etmeli däl. Bende hem Allaha muhabbet etmeli, Allaha bendelik etmeli. Kaýsy bir işi ki Allany naraz etýor, Bende ol işi terk etmeli we haýsy işde ki Allah subhanahu we taala razy bolýar, ol işi bende anjam bermeli. Allah tebarek we taalanyň razy bolýan işleriniň içinde birigi Allah üçin kurbany etmek. Allah üçin, rezaýa ilahi üçin gurbanlyk anjam bermeklik, haýwany beniýeti kurbany zebh etmek, soýmak, bu amelem Allah tebarek we tealany hoşnut etýär. Allah ynsanyň bu etýän işinden hoşnut bolýar, hoşal bolýar. Şonuň üçin bu juma bahsymyz Ahkam we masaile kurbany barada Allah subhanahu we taala kançaýki towfyk berse şoňa görä enşalla ahkam we masail kurbanyny açyklarys. Iň owalja aýdylja gepler şul ki, Allah subhanahu we taala musalman bendelerine iki ide nesip eder. Iki hoşhallygy Allah tebarek we taala bendelerine nesip eder. Bir idi mübarek Ramazan ki idi Said Fitr diýor we ikilenji idi Kurban ki idi Azha diýilýär. Elbetde Idi Ramazan şeriatymyzda fakat bir gün bolýar. Idi Ramazan bir gün bolýar şeriat Islamda. Amma üç gün iki idi etýäs ol bizleriň öz ananatymyz, muşkul däl. Amma bir gün Idi Ramazan hesap bolýar. We Idi Kurban lillahil hamd takryban tört gün Allah tebarek we teala bizlere nesip eder. Idi Kurbanymyz tört gün bolýar. Awal gününe Idi Kurban diýilýär, Idi Azha we üç ahyry Aýýamy Teşrik diýilýär. Aýýamy Teşrik hem az jümleýi id bolýar. Tört gün takryban Idi Kurbanymyz bar, üç gün däl. Idi Kurban takryban tört gün Allah tebarek we teala bizlere nesip eder. Awal gününe kurbanlyk gün, galan üç gününe törtlenji idiň namazy diger guruba çile onda bul aýýamy teşrik ýat bolýar. Ondan soň Allah tebarek we teala ki bizlere bendelik nesip edoti, Allanyň ybadatyny etýors diýip aýtýors. Ybadat üç kysym bolýar. Ybadaty bedeni, ybadaty bedeni we mali, ybadaty fakat mali. Ybadaty bedeni insan ki anjam berýär ol ybadat az taryky namaz bolýar. Az kabili namaz ki oňa ybadat bedeni diýilýär. We ikilenji ybadat, ybadat bedeni we mali. Hem insan bedeni bile anjam berýär, hem insan malyny masraf edýär, bul bolsa haj etmeklik bolýar. Haj etmeklik az jümle ybadat bedeni we mali bul. Bul iki rakam ybadat. Üçlenji ybadat fakat ybadat mali hesap bolýar ki ol bizleriň etjek kurbanylarymyz. Gurbanlyklarymyz az jümle ybadaty maly hesap bolýar. Ki Allah subhanahu we taala bizlere bul üç kysym ybadaty anjam bermekligini emr eder. Ybadaty bedeni ki az taryky namaz, ybadaty bedeni we maly ki haj etmek we ybadaty maly syrf gurbanlyk etmek. Bul üç rakam ybadat boldy. Lihaza gurbanlyk etmeklik az kabyly ybadaty maly boldy. Ki ynsan öz malyny mal satyn alyp, goýun satyn alýar, geçi satyn alýar, pada satyn alýar, ynsan maly bilen gurbanlyk etýär Allahyň ýoluna, muňa ybadaty maly hesap bolýar. Lakin şunçalygy bar, bir ynsan eger gurbanlyk etjek bolsa, halys ryzaýy ylahy üçin bolmasy gerek. Eger etýon gurbanlygynda rezaýy ylahy bolmasa, niýeti halys Allany razy etmek bolmasa, fakat gurbanlyk edip oty göşt horluk üçin, gurbanlyk edip oty maýdajyk oglanlary hoşhal etjek bolup, Eý men gurbanlyk etmesem şu oglanlarym köp hapa bolýar, gurbanlyk etmesem şu awlatlarym köp pareşan bolýar, E şu gurbanlyk etmesek onça ugram bolan ýok diýip eger gurbanlyk etse gurbanlygy kabul bolmaýar. Gurbanlyk kabul däl. Hä, syrf ryzaýy ylahy üçin gurbanlyk etýär. Allah menden razy bolsun diýip, onda ol gurbanlyk kabul bolýar. Allah subhanahu we taala muňa soň ajru padaş nesip etýär. Gurbanlygy göç niýet etmeli däl. Ýa atfalu, maýdajyk oglanlaryňy niýet etmeli däl, fakat ryzaýy ylahy bolmaly. Hemçinen gurbany etmeklik islamyň bir şairyndan bolýar. Islamyň iň baryp duran şairyndan bul gurbanlyk bolýar. Ittifaky ulama şul ki, gurbanlyk ikilenji hijride Pygamberimiz aleýhissalama wajyp boldy. Ikilenji hijri. Medinä hijret edip, ikilenji ýylynda Hezret Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem gurbanlyk edendiler. Sahabeýi kiram gurbanlyk etdiler, ta ki zindetiler. Ondan soň tabiin, taby-tabiin, öten ummatlar ta hala bizlere ýetişdi. Bizlerem Alhamdulillah istitaaty malymyz bolanymyz üçin gurbanlyk edip gelip otyrys, lehaza gurbany islamyň iň baryp duran şairyndan boldy ki ikilenji hijriden bäri edilip gelip otyr. Hamçynan gurbany etmeklik elbetde ulamalaryň içinde munuň wujubynda ihtilaf bar. Imam Şafii rahmetullahi aleýhi we Imam Malik rahmetullahi aleýhi bul ikisi buzurgwarlar gurbanlyk etmekligi sünnet alýar. Gurbanlyk sünnet diýär, wajyp däl diýär. Elbetde özüne delil bar. We bizleriň mezhebimiz Imam Abu Hanife rahmetullahi aleýhi diýär ki gurbanlyk etmek wajyp diýär, sünnet däl. Ýani bilkul wajyp, lazym ki baýat ynsan maly takat bolup duran bile gurbanlyk etsin diýär. We Imam Abu Hanife rahmetullahi aleýhiniň delilleri bar. Iň owalky delil şul ki, Hazreti Resulullah aleýhissalam aýtýar, Men wejede sa'aten felem ýezbah. Bir adam eger istitaaty malysy bolup durubam gurbanlyk etmese diýýär. Ýagny puly bardy, sarmaýadardy, karzdaru awgar däldi, bazam gurbanlyk etmedimi, Pygamberimiz aýtýar, Fela ýakribanna musallana. Onda meniň iýtgama gelmesin diýýär. Iýt gün, iýt okyjak bolup meniň iýtgama hazyr bolmasyn diýip, Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar. Ana bul hadysdan malum boldy, gurbanlyk eger edip biler ýanak bolsaň, onda wajyp ekeni, sünnet däl. Wajyp bilkul, zarury. Bul bir delil. Ikilenji delili, gurbanlygyň wajyplygyna Allah subhanahu we taala sure-i Kawsarda pygamberimize emr etýär. Fasalli li rabbika. Perwerdigaryň üçin namaz oky. Ybadat bedeni boldy. Wanhar. Wanhar manasy gurbanlyk et. Bul ybadaty maly boldy. Allah Teala iki ybadaty pygamberimize emr edoti. Fasalli li rabbika wanhar. Allah üçin namaz oky we Allah üçin gurbanlyk anjam ber. Ana bul aýatdanam bizlere gurbanlygyň wajyplygy bilindi. Lihaza gurbanlyk etmeklik wajyp. Üçlenji delil, Hazreti Parwardigar Kurany Kerimde aýtýar, Kul inne salati we nusuki we mahýaýa we mamati lillahi rabbil alamin. Aýtgyn eý meniň Habibim, sallallahu aleýhi we sellem, Inne salati, meniň okaýan namazym, ibadaty bedeni, we nusuki, meniň etýän kurbanlygym, ibadaty maly, we mahýaýa we mamati, meniň zindeligim we meniň ölmekligim lillahi rabbil alamin, hemmejik Allah üçindir. Hemmejik Allah üçin. Ana indi bul aýeýi mübarekedenem bizlere bilindi ki, gurbanlyk wajyp ekeni, zerur ekeni, eger bir ynsanyň takady bolsa. We ikilenji bilinýän zat bul aýatdan şul ki, namaz okýorsuň Allah üçin oky. Gurbanlyk etýorsuň Allah üçin et. Zinde gezýorsuň Allah üçin gez. Ölümiň hatda Allah üçin bolsa, ana o zaman Allah tebarek we teala bendeden razy we bende Allah teala jennet nesip etýär. Bul takryban üç delil boldy gurbanlygyň wajyplygyna. We törtlenji delil, Hazreti Aişe inemiz Razyýallahu taala anha aýtýarlar, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýýär, Ma amala Adamu min amalin ýawmun nahri ahabbu ilallahi min ihraqid dam. Aýşe enemiz aýtdy ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýar diýýär, Adam oglynyň gurbanlyk gününde maly soýup ganyny akdyrmadan ketde ybadat bolmaz. Bir adam millionha pul masraf edip otursyn, bir adam hu-hak diýip ybadat seždeden kellesini galdyrman otursyn, bir adam her gança Allaha bendelik etsin gurbanlyk gününde, amma ybadaty maly gurbanlygy soýup ganyny akdyrança sogap bolmaz diýer. Pygamberimiz aleýhissalam şo diýer. Soň yzynda näme diýer? Kyýamat gün bolan pylan bu soýan gurbanlyklaryň, bu eden kurbanylyklaryň kyýamat gün Allah tebarek we tealaň huzuryna gelen pylan munuň gyllary we munuň hatda aýagynyň syňragy, hatda munuň iýen zady, hatda munuň eden çaý-jowaplary tamamysy sawap tarazuwda ölçelip, bu gurbanlyk eden ynsana sawap tarykada beriljek eken. Garaň. Gurbanlygyň tamam iýdiren zadyň, içiren zadyň, ýüňi, syňragy, tamam zady kyýamat gününde seniň amal tarazyňda ölçülip saňa sogap tarykada ötjek ekeni. Ana bul hadys mübarekeden bilindi, gurbanlyk edip bilseň onda wajyp ekeni. Bir adamda mal bolup dursa gurbanlyk wajyp bolýar ekeni. Hemçinem Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün sahabalaryna aýt sahabalary sorady pygamberimizden. Aýtdy ýa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizler näme üçin kurbanlyk edeli diýdi. Delil näme ki bizler kurbanlyk edeli? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdylar sunnatu abikum halilullah. Sunnatu abikum Ibrahim halilullah. Sizleriň ataňyzyň sünneti bul Ibrahim halilullah aleyhissalam sünneti bul. Ibrahim aleýhissalamyň sünnetini zinde etmeklik üçin sizleriň üstüňize gurbanlyk wajyp diýip, Hezreti Resul aleýhissalatu wessalam sahabasyna aýtdylar. Soň sahaby kiram soradylar, Ýa Resulallah, bar Ibrahim Halilullanyň sünneti ekeni, bizler etmekligimiz bile bizlerde näme sogap Allah berer diýen bilen, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Bikulli şa'ratin hasana. Gurbanlygyň her gylynyň barabaryna sizlere Allah sogap berýär diýdi. Her gylynyň barabaryna, pikir ediň. Goýunda kança gyl kän, geçide kança gyl kän, padada, düýede, gawmyşda, şunuň her gylynyň barabaryna Allah subhanahu we taala gurbanlyk eden ynsana sawap, ajr we padaş nesip etjek ekeni. Ana şul bäş deliliň ýüzünden gurbanlyk etmeklik bizlere wajyp boldy, bizlere zerur boldy. Gurbanlyk bir adam edip bilse, baýt anjam bersin-u, etsin. Hemçinan indi bul gurbanlygyň meşruiýetine, ýagny munuň jaiz bolanlygyna delil näme, hikmet näme, felsefe näme, gurbanlyk orta näme üçin geldi, näme üçin bendeler muny etmeli boldy gurbanlygy etmekliginiň awalky delili takarrub we nezdiki be Perwerdigar. Ynsan gurbanlyk etmeklik bilen öz Perwerdigaryna golaý bolýar. Ynsan gurbanlyk etmekligi bilen Allaha ýakyn bolýar. Allaha golaýlaşýar. Näme üçin? Allah tebarek we teala gurbanlyk gününde gurbanlyk soýan bendäniň ybadatyndan görä başga ybadaty ýagşy görmeýär diýip ýaňy aýtdyk hadysda. Şonuň üçin ynsan ki gurbanlyk etýär Allah tebarek we tealany razy etýär, Allah bu bendeden hoşal bolýar. Bul bir delil, meşruiýeti kurbaniýa. Ikilenji delil, ihýaýy sünneti Imamy Muwahhidin Hezreti Ibrahim Halilullah aleýhissalam. Ýaňky Hezreti Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň sünnetini zinde etmeklik. Ibrahim Halilullanyň mezhebinde bizler, onuň sünnetini ihýa etmeklik üçin, onuň sünnetini orta getirmek üçin bizler gurbanlygy anjam bermeli bolýarys, bul ikilenji delil. Onuň sünneti näme? Wakyasyny hemme kim bilýär. Hemmämiz alhamdulillah bilýäris. Ibrahim aleýhissalatu wessalam Allah subhanahu we taalanyň iň baryp duran ýagşy pygamberlerinden, ýagşy bendesinden. Allah Teala Ibrahim aleýhissalamy ki imtihan etdi şaýat başgany onça imtihan etmedik bolsa. Her halatlarda Ibrahimi imtihan edente. Şu imtihanlaryň içinde biregi awladyň imtihany. Ibrahim aleýhissalatu wessalam Allah Teala awlad barada imtihan etdi. Takryban 100 ýaşa çili Allah Teala muňa awlad bermedi. Özi pygamber. 100 ýaşa çili. Bilahire 100 ýaşa ýetenden soň Ibrahim aleýhissalatu wessalama Allah tebarek we teala Ismail aleýhissalam nesip etdi. Ismaili berdi Bibi Hajere aýalyndan. Ibrahim aleýhissalatu wessalam Ismail aleýhissalatu wessalama ýürek berdi, muhabbet etdi. Hamaka bir insan 100 ýaşynça awlady bolman ýörse, awlady ki öýünde tewellüt bolýar, hamaka ýagşy görer. Allah tebarek we teala baz hem Ibrahimi imtihan etdi. Ibrahime farman berdi Allah ki, sen aýalyň Bibi Hajarany we munuň awlady Ismaili al-da, Mekke serzemine ertip goý diýdi. Ýeke özüne. Mekge ki ne ynsany bar, ne darahty bar, ne iýmiti bar, ne içimi bar, o ýerde gaýrez haýwanaty wahşi u daş, başga hiç zat o ýerde ýokdy. Ibrahim aleýhissalatu wessalam ýa diýmedi. Düýesini aldy, Bibi Hajara aýalyny Ismaili alyp hereket etdi. Bir gün ýöride Jibrailden soraýar ki, Eý Jibrail, nide şul, geldikmi, gelen ýokmy? Jibrail aýtýar ki, ýok häli gelen ýok. Ýene gidip oty, gidip oty, gidip oty. Bilahyra Ibrahim aleýhissalatu wessalam şifileniki Beýtullah şerif gurulan ana şo ýere bardy düýele. Barsa, ne o ýerde howly bar, ne ynsany bar, ne beni beşer, hulasa gaýry daş başga hiç zat ýok, hatda daragtam ýok, suwam ýok. Ybraýym aleýhissalatu wessalam aýalyny düşürdi, awladyny Ismaýylam düşürdi. Ondan soň ahista düýesini alyp yzyk gaýdyp oty. Bibi Hajara aýaly mutewejji boldy, Ybraýym gidip barýar bulary goýup. Bibi Hajara sorady aýtdy ki, Eý Ybraýym, bizleri goýup barýarsyň bu ýerde? Ybraýym jogap bermedi. Ikilenji mertebe sorady ki, Eý Ybraýym, bizleri goýup barýarsyň bu ýerde? Baz jogap ýok. Üçlenji mertebe aýtdy Bibi Hajara ki, Eý Ybraýym, bizleri bu ýerde goýmaklygyňda Allah emr edenmi saňa? Allah farman berenmi diýen bilen Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň damagy dolante, kelläni silkdi, Beli. Allah maňa emr etdi ki sizleri şu ýerde goýmaklyga. Bolmasa kaýsy ata awladyny gundakda pile bir çöl biýabanda goýup gaýdar? Kaýsy adam öz aýalyny goýup gaýdar? Amma Allah farman berenden soň men goýup barýan diýip, Ibrahim kelläni silkdiler. Bibi Hajaranyň himmetligine garaň, gaýratlylygyna garaň. Bibi Hajara aýtdy ki, Eý Ibrahim! Zamany ki Allah farman beren bir ýerde men goýmaklyga, awladyň goýmaklyga, onda hiç gamy ýok, hiç gussaýy ýok we sen pereýşan bolma, hatyrjem bar gitgin serzemini Şama diýdi. Ibrahim aleýhissalam serzemini Şamda bolýardy, Bibi Sara aýaly o ýerdedi. Lihaza, Ibrahim aleýhissalam düýesinden azrak hurmany çykardy, Suwam bardy, muny Bibi Hajaraň eline teslim edip, Ibrahim aleýhissalatu wessalam düýesini mündi-de gaýdyp goýberdi bäri tarap. Bäri geldi bir ýere, ogryn ýere geldi düýeden düşüp, ýaňky Ibrahim aleýhissalatu wessalam doga etdiler. Aýtdy ki, Perwerdigara Kuranda gelýär lebze, Eý meniň Rabbym, bilýärsiň ki men öz awladymy, aýalymy, beni adam ýok ýerde goýup barýan. Hiç iýmit ýok, içmek suw ýok, hatda hiç bir ynsany bir ýerde wujudy ýok, lihaza men muny saňa tabşyrdym. Perwerdigara ynsanlaryň ýüreklerini bulara tarap meýlan etdir. Ynsanlary bu taraf getirgin, bereket ber diýip, Ybraýym aleýhissalatu wessalam doga edente. Şonuň dogasynyň berekedi Mekgeş bile kança jem-joş. Milliardha ynsan haja barýar. Ana lihaza Ybraýym aleýhissalatu wessalam dogasyny etdi, bul hereket edip gaýtdy. Galdy Bibi Hajara we Ismail aleýhissalatu wessalam inesi we Ismail bäbek gundakda häli, süýt emýän bäbek. Kança zaman ötdi. Bibi Hajara hurmadan iýýär, suwdan içýär, bäbegine süýt berip ýör. Hurmadam tökendi, suwam tökendi. Zamaneki ineki iýmese, içmese, enäniň sinesine süýdem gelmeýär awlady üçin. Indi Bibi Hajaranyň sinesinde süýt galmady ki, awladyna Ismaýyla içirse. Hiç süýt ýok. Ismaýyl aleýhissalatu wessalam açlykdan we suwsuzlykdan aýagyny kakyberdi tarpyldadyp, gundakdaky bäbekdi. Bibi Hajara pereýşan boldular, jigerhun boldular. Awladyny şu ýerde bir belentligiň üstünde goýdy-da, Safa dag bilen Marwa dag, Safa dag we Marwa dag, Bibi Hajara bir depe Safa daga çykýar çapalap, ondan görýär iki tarap garap görýär ki, hiç ne suwy bar, ne bir beni adam o ýerde bar ki baryp bir kömek dilese. O dagdan düşýär-de, ortalyga gelen pek çukurlyk, awlady görünmän galýar Ismaýyl, awladym jandar iýmesin diýip o ýerde çapalýar biçäre. Çapalap, Marwa daga baryp çykýardy. O ýerde garap görýär hiç gep ýok. Ana Bibi Hajara ýeddi mertebe Safa we Marwa dagyň ortasyny çapalady. Awlady suwsuzlykdan, açlykdan öljek bolup betipiller. Lehaza Bibi Hajara geldi. Ismaýyl aleýhissalatu wessalam ýany maýus bolup, naumyt bolup, ki hiç kimi tapmady, suw ýok. Gördi ki, Allah tebarek we teala Ibrahime farman beren, Bibi Hajara Ismaýyl goý diýip, Allah teala onuň ryzkyna zamin bolmazmy ki? Hatmen ryzkyna zamin. Gördi ki, Ismaýylyň aýagynyň aşagyndan dup-dury suw çeşme akyp ýaty, aby zemzem. Akyp oty. Bibi Hajara war hata bolup, daşlary ýygnap-ýygnap azrak joýa şekilli edip muňa suw üýşürdi. Suw üýşürip goýup, mundan hem ýüzlerini ýuwdy, içdi suw, bäbege içirdi, azrak ýüregi karar tapdy. Ana, Allah tebarek we teala Bibi Hajaranyň eden bu işi hoşnut bolup, pisendide bolup, indi barýan hajylara Safa bilen Merwe dagyň ortasynda çapalamaklyga emr berýär. Näme üçin? Bibi Hajaranyň sünneti zynda bolsun. Ol öz awlady üçin çapalapdy. Allany razy etmek üçin çapalapdy. Indi hajylaram Safa bilen Merwanyň ortasynda çapalamaly. Aýallar çapalamaly däl, tizräk ýöriýmeli, amma erkek adam çapalamaly bolýar. Ana, Ismaýyl aleýhissalatu wessalam bilen Bibi Hajara ýeke özi şo ýerde teki, kança wagtdan soň Allatagala bir kafylanyň ýüregine urup, mesirini şo ýoldan etdi. Geldi kafyla bala gördi ki bir maýdajyk bäbek bilen bir aýal o ýerde otyr. We suw bar ýanynda. O mantykada suw tapylan ýokdy. Bu karwan bala içinde meşwere etdi ki, bizler Ýemen we Şam we bu ýerler tijaretlik etýos. Eger şi ýer özlemizde ýurt gurşasak, onda bizlere tijaret aňsat bolar. Amma mundan ijaza almak gerek diýdi. Bibi Hajyraň ýanyna gelip ijaza aldylar. Eger ijazaň bolsa, bizler öz çadyrlarymyzy, haýmalarymyzy gapdalyňa şora urjak diýdi. Şurada zindegi etjek diýdi. Ho Bibi Hajyram şuny hallap duran. Bibi Hajyra aýtdy ki, hoş geldiňiz. Mana suw, bülkül sizleriňki diýip, ana şödüp bul, birek çadyr, iki dana çadyr, häli Mekge apartman u bilding bolup gitdi. Aýny şo zamanda. Bu nirden tapyldy? Allah üçin himmet etdi Bibi Hajyra. Allah üçin gaýrat etdi ki abat boldy Mekge. Eger gaýrat etmedik bolsa te Mekge abat bolmazdy. Mekge terakki etmezdi. Lakin himmetinden, belent mertebeliginden Mekge abat bolup galdy. Bilahyra kança ýyllar ötüp gitdi Ibrahim aleyhissalatu vesselam ýylda bir mertebe gelýärdi. Bulaň habaryny alýardy. Ibrahim aleyhissalatu vesselam geldi. Munuň habaryny alaýyn diýip bir defa takryban 7 ýaşynda Ismail aleyhissalatu vesselam. Ýa ýeddi ýaşynda, ýa on ýaşynda. Maýda oglandy. Ybraýym alaýhyssalatu wessalam takryban Zulhijjanyň sekizlenji gijesinde düýş gördi. On Zulhijja Idi Kurbany bolýar, üç gün owal düýş gördi takryban. Agşam düýş gördi, Ismaýyl alaýhyssalatu wessalamy soýjak bolýar. Läkin ýanynda bir goçam bar, olam görünýär düýşünde. Ertir turdy, göwnüne geldi, şaýat bir waswasadyr diýip. Şaýat bir hyýalatdyr diýip göwnüne geldi. Ikilenji gije ýene düýş gördi, şo düýşe. Ertesi turdy, ýene göwnüne geldi, şaýat hyýalatdyr diýip. Üçrenji gijeki ony Zulhijje agşam bolýar. Erte gurbanlyk diýen gije. Ýene düýş gördi ki, Ibrahim aleýhissalatu wessalam Ismaýyly zabh etýoru ýanynda goçam bar eki. Ana soň bu düýşüne Ibrahim aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, bul waswasa bolup bilmer. Bul hyýalat bolup bilmez. Bir depe hyýalat, iki depe hyýalat. Ismaýyl aleýhissalatu wessalam maýdajyk oglan, ony jerýanda goýdy. Nirde? Ismaýylyň elinden tutup, öýünden uzakrak Mina alyp bardy, Mina. Mina serzemine alyp bardy-da, Kuran hekaýat etýär. Ibrahim aleýhissalatu wessalam Ismaýyla aýtdy ki, Ýa buneýýa, ýa buneýýa, eý meň oglanjygym, inni ara fil menami. Enni azbahuka. Eý meň oglanjygym, men diýşimde gördüm ki sen zebh etýön. Üç ýüdije diýiş gördüm bul ýalan bolup bilmez, bul wehiý bul Allah maňa emr edoti. Owala emr etdi ki sizler börä getirdim. Indi maňa emr etdi Allah Teala ki sen zebh etmeklige. Fanzur maza tara. Indi sen meşwere ber diýdi. Sen näme diýýärsiň bul barada? Ismail aleyhissalatu vesselam ýedi ýaşyndaky oglanjyk munuň aýtýan meşweresine garaň, munuň berýän meşweresine garaň, näme diýip? Bahatyr ki ata Allah üçin ýaşaýar. Ene Allah üçin ýaşaýar. Şo rakam ata şo rakam eneden ana o rakam awlat tawallud bolýar. Amma zamany ki bizler awlatlarymyz boş goýbersek, awlatlarymyz sust goýbersek, ketdeltýöz bigaýrat et ketdeltýöz, bihimmet et ketdeltýöz, bir jan şirin et ketdeltýöz, onda ol Allanyň farmany nä biler, namazy nä biler, rozany nä biler. Lakin ýok, Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň farzendi o rakam dat Ismail. Ismail ýedi ýaşyndaky atasyna näme meşwere berdi? Aýtdy ki, Ýa ebeti, fef'al ma tu'mar. Eý meniň atam, saňa emr edilinen işi anjam ber diýdi. Allah saňa emr edipdir meni soýmaklyga, meni soý diýdi. Meni anjam ber şul işi, Allahny razy et diýip, awlady bu gepi aýdyp oty, atasyna aýdyp oty. Häli şu bilen ata awlada aýtsa ki, awladym, Allah aýdan ki roza tut, Rozany tutmaly Allah farman berdi. Awlad näme diýer? Aýtýar ki, garnam farman berýär maňa diýer. Midäm ajykýar diýer. Ýa awladyna aýtýar, Allah atasy aýtýar ki, Allah Teala namaza emr beren, namaz oky. Awlad okymýar. Allah Tealanyň emrlerini awladyna aýtýar, awlad tutmaýar. Näme üçin? Maýdalyk zamandan terbiýe galat bolýar. Maýdalyk zamandan eger awladymyza terbiýe saýy, onda soňam saýy, galat, onda soňam galat bolýar. Lakin Bibi Hajere Ismail aleyhissalam ýagşy ýetişdiripdir. Ýagşy terbiýe edipdir. Allaha muty bende gurşapdyr muny. Ibrahim aleyhissalatu vesselam Ismaile aýtdy ki, ineňe aýtma. Eneňe aýtma. Läza öýüne getirdi. Öýüne getirip indi onunjy gün Zülhijjäniň gurbanlyk güni. Bibi Hajara aýtdy ki, Hajar, sen bu Ismaile hop saý gusul ber. Libasyny ur, gözlerine sürme çal, meň elime ber ki muny men mehmanlyga alyp gitjek diýdi. Garaň. Mehmanlyga alyp barjak. Bibi Hajara Ismail aleyhissalatu vesselama gusul berdi, libasyny agyşdyrdy, atasynyň eline tutdurdy, bar alyp git diýdi. Atasy ogryn bir pyçagam alanty, Ibrahim aleyhissalatu vesselam ýüpem alanty, Ismail alyp mantykadan mükemmel çykdy Abadydan. Bir byýabana Safa dagyň ýanyna bardy-da, Ismail aleyhissalatu vesselam şonda duruzdy. Ibrahim aýtdy ki, Ogul, indi Allanyň emrini bajaý getirmek zamany geldi. Ismail aleyhissalatu vesselam aýtdy ki, Ata, Allanyň emrini bajaý getir, Allany razy et, lakin meniň üç istegim senden bar diýdi, üç haýyşym bar diýdi, üç haýyş. Üç haýyş. Näme haýyş? Awalkysy meň elimem daňarsyň, aýagymam daňarsyň. Soýjak bolsaň. Näme üçin? Jan bermek şirin. Men tapyrdaryn, bulaşaryn, kakaryn. Ana şonuň üçin men gymyldap bilmerim ýanak, elimem daň, aýagymam daň diýdi. Ibrahim aleyhisselam aýtdy, Oglum kabul diýdi. Ikilenji haýyşym, meni soýjak bolsaň ýere garadyp soýarsyň, kökregimi aşak berip soýarsyň. Taýyn ki, pyçagy meň boýnuma süýkän pilläň, jan bermek aňsat däl. Meniň gözüm şaý seň gözüňe düşse, atalyk mähribanlyk börä gelip ýene Allaha nafarmanlyk edama? Allaha serkeşlik edama diýip Ismaýyl şo diýip oty. Ismaýylyň bu aýdan gepi atalara farman ki, o ata, awladyň üçin Allany narazy edip sudhordan sud alma. O ata, awladyň üçin Allany narazy edip awladyňa eline tilfuny huşmendi berip enternitlere girdirip awladyňy garky güna etme. Ismaýylyň bu aýtýan gepi ataga farman ki, hoşdar berýär ki, o ata, awladyňy razy etjek diýip Allany ýene narazy edama. Awladyň üçin haram ýama, haram geplemýama. Ismaýyl aleyhissalatu wessalam atasyna şöý diýip oty, Maňa garaýama ene gözüme, ki mabadam muhabbat orta gelip, Allaga nafarmanlyk bolmasyn diýdi. Bul iki. Üçlenjisi, Ismaýyl aleyhissalatu wessalam aýtdy, Meniň inemi ördi aldap gaýtdyk. Men mehmanlyga aljak diýip gaýtdym. Lehaza inem sorar barsaň meni, hany Ismaýyl diýerdi ol. Çünki baru daraýsy men onuň. Takryban kança ýyldan bäri sen böre getirip gitdiň, men inem bile ýaşaýan. Hiç kim ýok bile inem bile tek. Lehaza meniň lybasymy alyp baryp ineme ber. Rastyňy aýt. Rastyňy aýt. Ineme lybasymy ber we inem men ýada düşe bile lybasymy görüp, öz ýüregine karar geler ýanak diýdi. Ana Ibrahim aleýhissalatu wessalam ýaňky Ismaýylyň bu aýdan geplerini kabul edip, elinam daňdy, aýagynam daňdy. Ismaýyl aleýhissalatu wessalam ýere ýatyrdy, ikilenji şertinam kabul etdi. Ýere ýatyrandan soň, ýaňky pyçagy alyp, Ismaýyl aleýhissalatu wessalamyň kellesinden tutup pyçagy boýnuna goýdy. Goýan pillän pura malaikeler asmandan nalyş edip agladylar. Malaike takryban iki-üç mertebe aglandy, pura malaike. Birigi mana şu bilen aglap otyr. Beste malaikeler Ibrahim ile Ismaýylyň bu imtihana karar tapanyna nalyş etdiler. Gygyrdylar ki, Ýa Rabbi, bu ata bile ogly närakam imtihana sen karar berdiň? Nädip atanyň elinden awlady soýuryp otyrsyň diýip, ýaňky malaikeler Perwerdigara dua edip, aglaşdylar bir mertebe. Ikilenji mertebe malaikeler aglany, bizleriň Habybymyz, Resulullah aleýhissalatu wessalamy Taif merdim kowalap çykaran pillän, kowalap çykaryp uran pillän, daşlan pillän, beste asmanyň malaikeleri aglapdy ki, Perwerdigara, sen öz Habybyňy kime tabşyrdyň? Ne munda leşgeri bar, ne munda bir esgeri bar, ne hala muny goýduň diýip malaika o zamanam aglandy. Ibrahim aleýhissalatu wessalam pyçak süýküýär, aýtýar ki, Perwerdigara, bir awlat näme, ýüz awlat saňa fida bolsun. Bir awlat näme, ýüz awlat saňa kurban bolsun. Men seň itaadyňy ederin diýip, Ibrahim pyçak süýküýär boýnuna, amma pyçak kesmeýär. Çünki Allahdan farman bolan ýok. Allah ijaza beren ýok. Bilahyra Allah subhanahu we taala Kurany Kerimde aýtýar ki, Kad saddakta ru'ya. Eý meniň halylym, eý meniň dostum, sen öz dişiňe rast getirdiň. Sen öz emr bolan zady rast etdiň, indi Ibra Ismaýyly goýber, Ismaýyla derek mana bu jennetden gelen goç diýip, Allah tebarek we teala bir ketdeken ak goçy iberende, ana muny jaýyna soý diýip Ibrahim aleýhissalatu wessalama farman boldy. Indi pikir ediň, ýagny bu Ibrahim aleýhissalatu wessalamyň gurbanlygy bizleriň etýän bu geçiler, bu tyrryk goýun, bu pada müň dänesinden Ismaýylyň arzyşy kän. Bularyň müň dänesinden Ismaýylyň bir saçynyň gyly arzyşy kän. Lakin bu ýerde bizlere bir ketdeken ders bar. Ders näme? Ibrahim aleýhissalatu wessalam aýdyp bizlere görkezdi ki, O ummeti Muhammedi, Allanyň gepi gelen pillän dünýä gelasyn bir tarapda, dünýäni goý, Allanyň gepini al. O tarap bul ki awladyň bolsun, aýalyň bolsun, oňa itaat etme, Allaga itaat et. Bu bizlere ketdeken ders. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Aýdyp otyrys gurbanlygyň meşruiýetiniň ikilenji şul ki, Ibrahim Halilullanyň sünnetini zinde etmek. Alhamdulillah, Allah Teala mal beripdir, sermaýa beripdir. Häli şu bilen kim maldar, kim sarmaýadar? Hiç kimde alyp ýatan pul ýok. Lakin Allanyň itaadyny etjek bolup, Ibrahim Halilullanyň sünnetini zinde etjek bolup, insanlar hatda karz alyp gurbanlyk etýär, derhal ki wajybam däl. Hatda karz alyp gurbanlyk etýän bendeler bar ki Allah razy bolsun diýär. Ibrahim Halylyň sünneti zinde bolsun diýär. Ana şu rakam gurbanlygy ki Allah üçin bolýar, niýeti halys bilen Allah tebarek we teala onuň gurbanlygyny kabul edip, kyýamat gününde munuň gyllaryny, syňragyny, tamam zadyny amalnama tarazuwda Allah tebarek we teala sawap edip ölçäp berýär. Bul iki falsafeýi gurbanlygyň meşruiýetine jaýyzlygyna. Üçlenji felsefe näme? Ynsan öz hanawadasyna ýylyň içinde bir mertebe seçimli bolmak. Ýagny gösteriş, tawsiýa bagşyş. Ýagny ynsan öz hanawadasyna mükemmel ýylyň içinde bir mertebe bir padany soýup, goýny, geçini soýup, göşt takdym edip taşlamak. Ana bul ikilenji, üçlenji felsefeýi gurbanlygyň meşruiýeti. Hemçinen garybu fakyr iki mantykada bar. Hemsaýasy bar. Olara bir kulu, iki kulu, kança iki gudraty bar, medrese iki talyp beçeler bar. Muňa azrak bolsadam, muňa iýdirmek, ibermek, ana gurbanlygyň meşruiýetiniň üçlenji delil ana bul. Gurbanlyk orta gelipdir, taýyn ki ynsan öz ýaňky bagşyş-u keremini başga bildirmek üçin. We törtlenjisi näme? Ynsana Allah tebarek we teala tamam zady berip goýan. Ýa bul istilada aýdyp bileris ki, tamamy dünýäni ynsan üçin Allah ýaradan. Daragtlar, haýwanatlar, tamamy zat bizler üçin ýaradylynan, hatda haýwanatlar. Ana indi haýwanlary Allah bizler üçin berip goýan, ýylyň içinde bir mertebe hiç bolmasa ynsan haýwany soýup, öýüne takdym etýär, garyplara takdym etýär, ana şu Allanyň berip goýan nimetine şükürgüzarlyk üçin. Näme üçin? Allah Teala diýýär bir bendesine pul berýär, sermaýa berýär. Soň şol bendesi şu Allanyň beren puluny öz bedenine harç etýär. Mysalan, saňa Allah sarmaýa berdi, lybasyňy aýynjalap geýdiň. Selläňi aýynja geýdiň. Butuňy, çepligiňi aýynjaladyň. Tamam surat a ähli awlatlaryňy sazladyň. Öz bedeniňe şu Allahyň beren sarmaýasyny siňirip otyrsyň. Galat ýola masraf eden ýok. Iýip otyrdyň, içip otyrsyň, Allah hoş bolýar. Allah hoş bolýar. Bir bendä ki Allah pul beripdir, pul beren bilenem bazam o bende Allanyň beren puluny özüne masraf eden ýok. Mozulyk etýär, fitnelik etýär, bahyllyk etýär, ana ol bendä Allanyň gahr-gazaby gelýär. Näme üçin? Allah bahyllyk etmän o bendesine berdi, lakin o bende bahyllyk etýär. Misli ki, bir bende çekidäni gysymyny gyssa, daşary çykanyny ýalasa, elini açmasa, ana şo mana. Şu jähetden ynsan eki gurbanlyk etdi, Allanyň beren nimetine şükürgüzarlyk bildirjek bolup, bir padan çep etýär, bir goýun çep etýär, bir geçi çep etýär, ana, munuň özi Allanyň beren nimetine şükürgüzarlyk bildirmek, Alla munda hoşnut bolýar. Ana şul tört däne hikmet u felsefe meşruiýeti gurbany. Hemçinem Kurbanyny uzhyýe diýilýär. Uzhyýe. Ýa mesela Iýd Azha diýýär gurbanlyk haýda Iýd Azha diýip aýtýar. Näme üçin uzhyýe diýilýär gurbanlyga? Bahatyr ki uzhyýe azhadan alnan. Azha ýa zuha günortan wagty aýdylýar. Günortan wagta zaha diýýär ýa zuha diýýär. Ana indi muň Iýdi Kurbany, Iýdi Uzhyýe diýilýär, bahatyry ki bu gurbanlyklar günortan wagtynda soýulýar. Günortan wagtynda ynsanlar öz haýwanatlaryny soýup zebh etýär, şonuň üçin Iýdi Kurbany, Iýdi Azha diýip aýdylýar. Ondan soň, geldi gurbanlyk kimiň üstüne wajyp? Öten hepde yşara bolanty bazam aýdyp öteliň. Gurbanlyk şol adamyň üstüne wajyp ki, ol ynsanda ulamalaryň tahmyn edenine görä, tahmyn edenine görä, 27000 ýa 30000 izafa pul öýünde dursa, izafa puly öýünde dur ýa başga biriniň üstüne işledip ýör, ana şonça pul bir adamda bolsa izafa, öz hajatyndan hem asly daşary, onda ol adamyň üstüne gurbanlyk wajyp bolýar. Hä, bir ynsanda onça pul ýok, karzdaram, awgaram, ýa helle iýip-içerine merdikarlyk edip agtar pul tapýar, o rakam ynsanyň üstüne gurbanlyk wajyp däl. Ol adam gurbanlyk etmesin, gurbanlyk wajyp däl, ýagny özüni karzdar edip, karza çümüp gurbanlyk alsa, ol şeriýetimizde ýok. Gurbanlyk şol adama wajyp ki, istitaaty malisi bolsa ol adama. Hä, saýe. Iki suraty bar. Bir adam bipul, karzdar. Gurbanlyk oňa wajyp bolýar, iki suratda wajyp bolýar gurbanlyk. Iki suraty bar onuň. Bäri mutawajjihun haýr, pekge guruşýarlar. Iki suraty bar gurbanlyk wajyp bolýar bipul adama. Ol iki surat kaýsy? Biri şul ki ol adam nezr eden bolsa. Mysala mana men. Hiç pulum bolmasa, karzdaram bolsam, pulumam ýok. Amma nezr etdim. Nezr manasy näme? Men Allah üçin bir goýun gurbanlyk etjek diýdim. Nezr boldy. Nezr ki boldumy, puluň ýok bolsadam indi saňa wajyp boldy gurbanlyk. Çünki nezr etdiň. Hazret Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar, Men nazara an yuti'allaha felyuti'hu. Bir adam nezr etse ki Allahdan itaat ederin diýip, onda baýt itaat etsin diýýär. Bir. Ikilenji garybyň üstüne gurbanlyk wajyp haçan? Wagty ki garyp näme diýýär? Hazihi lillah aw hazihi uzhiýe diýýär. Öýünde biri geçjagazy bar, biri goýunjagazy bar. A bir hoşy gelente, ýüregine bir musarrat gelente aýtdy ki, Hazihi lillah diýdi. Mana şu Allah üçin diýdi. Mana şu Allahyň ýoluna masraf diýdi. Aýdyp goýdy. Allahyň ýoluna masraf. Mana şu Allah üçin diýdimi, onda o suratdan gurbanlyk üstüne wajyp bolýar. Ana şul iki suraty bar, garybyň üstüne gurbanlyk wajyp, amma gaýrozol gurbanlyk garybyň üstüne wajyp bolmaz. Indi geldik, haýsy rakam haýwany gurbanlyk etmeli, öten hepde bahs edendik, baz aýdyp öteliň. Goýun, geçe, düýe we padaw, gawmyş. Ana bu zatlara an'am diýýär haýwana, arabi lefzde. Ana şul behimetül an'am şular, leza bulardan gurbanlyk etseň jaiz bolýar. Ondan soň gurbanlygyň behterinisi kaýsy? Gawmyş soýsaň ýagşymy, pada soýsaň ýagşymy? Gurbanlygyň, Pygamberimiziň iň hallan gurbanlygy kaýsy gurbanlyk? Hadys-y mübarekede gelýär. Aýtýar ki, Hezreti Aýşe razyýallahu taala anha inemiz riwaýat etýär. Pygamberimiz aleýhissalam diýýär, Gurbanlyk edente bir ketdeken ak goçy diýer. Reňgi akdy, özem şahly goçdy, gözüniň ýanlaram garaty, aýagynyň aşaklaram garaty, agzynyň gapdallaram garaty diýer. Pygamberimiz aleýhissalam ana şu rakam goçy gurbanlyk etýärdi we hallyýardy we behterinem ana şol. Ulama-i kiram aýtýar, gurbanlygyň içinde iň ýagşy etýän gurbanlygyň ana şu rakam bir goçy ki şahly bolsa, reňgem ak bolsa, gözüniň, agzynyň, aýagynyň daşlary gara bolsa. Ana şu gurbanlyk iň ýagşy gurbanlyk, behterin gurbanlyk we iň pisendili gurbanlyk ana şol ekeni. Gaýry zol geçidenem bolýar, padadanam bolýar, düýedenem gurbanlyk etseň bolýar, munda gaýdy hiç bir müşgil ýok. Indi geldik başga bir bahsa. Aýa gurbanlyk etýän adam haýsy bir has wezipe ýa özünde anjam beren iş barmy? Beli bar ekeni. Hadysy mübarekede gelýär, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden Ummu Salama razyýallahu anha riwaýat etýärler. Aýtýar ki, gurbanlyk etjek adam Zulhijje aý dahyl bolandan soň ne dyrnagyny alsyn, ne saçyny alsyn, ne haýsy bir bedenden gyl alsyn. Ana muny Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gurbanlyk etjek adama buýran we emr eden. Eger bir adam gurbanlyk etjek bolup durubam, Zulhijje aý dahyl bolandan soň on gün bolýar ol. Ana şu on günüň içinde dyrnagyny alsa, bitewejjulyk edip, saçyny alsa, gylyny alsa, gaty günäkär boldy. Köp bir günäkär boldy. Bul adam baýat ki toba edip istigfar etsin diýýär. Gurbanlyk etjek adam dyrnagyny, saçyny, gylyny on Zülhijje dahyl bolansoň almaly däl ekeni. Ha, bir güzeranda bir gurbanlyk ediljek bolupdy, bir goýun, bir geçe. Ýa bolsa iki adam gurbanlyk etjek bolupdy bir güzeranda, fakat şo bir adamyň üstüne ýa şu iki neferiň üstüne lazym. Dyrnak almaly däl, saç almaly däl. Güzeranyň içinde başgalar alsa fark etmeýär. Fakat güzeranyň ketdesi almasa bolýar, başga müşgili ýok alsa-da. Indi bir adam Meselem şäheriň içinde köp bolýar bul halatlar. Gurbanlyk maly awaldan alanam ýok, niýetem eden ýok gurbanlyk etjegine. Emsem gezip ýörýärler. Zulhijje aýam dahyl boldy gezip ýör gurbanlyk niýet eden ýok. Bäş gün galdy, üç gün galdy, soň niýet etdi çi. Gurbanlygam alybam geldi, niýetem etdi. Ana şo niýet edenden bu taraf almasyn soň. Niýet edenden o taraf almasyn, ondan owal alan bolsa haýyr eken. Näme üçin niýet eden ýok bu gurbanlygy? Ana bul hem şeriýatymyzyň bir hökümi bolýar. Hemçinan gurbanlygyň kaýsy rakam mal bolsun, salym bolsun, harap narakam, onuň hemme ahkamlary öten hepde beýan etdik. Inşallah haýsy bir iştiba eger şul aýdylan geplerde bolsa, ýa öten heftede kaýsy düşünmän galanyňyz bolsa, haýwanyň gurbanlygy kaýsynyňky bolýar, kaýsynyňky, inşallah soň sorap bilýärsiňiz. Gurbanlygyň bahsi beter kän we omda-omda bahslerem bar. Omda-omdaki insanlar oňa giriftar bolýar. Inşallah Allah towfyk berse, gelýän heftede bazam galan hükümlerini Allanyň farmany bilen inşallah aýdyp eşdireris. We ahiru dawana anelhamdülillahi rabbil alemin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.